Türkmenistanyň prezidenti bayramçylyk günleri bazarlarda harit bolçylygyny üçin etmegi tapşyrdy. Türkmenistanyň prezidenti vice-premier Atahallyň welayet häkimleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. 5 welaýatyň häkimleri we vice-premier gerekli gedegine buğdaya ýygy edilişi barada hasabat berdi. Şeýle-de häkimler ýazgy bağa ekmek mewsümine we ähli halk bağa ekmek dawarasyna, şonuň bilen bilelikde milli bahar bayramyna, halkara Nowruz gününe bagşlanan çäreleri görülýän taýýarlyklar barada hasabat berdiler. Türkmenistanyň prezidenti hasabatlar dinläp, agrotehnika kadalaryň berk-berjay edilmegini derurdugyny ýetdi we degişli işleriň öz wagtyna geçirilmegine gözegçilik etmegi tapşyrdy. Nowruz bayramynyň öň tirasyna döwlet başçyny tewitlerdäki çäreleriň ýokary guramaçylyk derejesine geçirilmegini üçin etmegi buýurdy. Prezident bayramçylyk günlerine bazarlaryň we dukanlaryň ähli derur haritlar bilen üçin edilmegine gözegçilik etmegi tapşyrdy. Täzelikleriň ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agda bolun. Habarlar, täsinlikler, videolar hemmesi bir ýerde. Türkmen portaly bizden daşlaşma.